В выставочном центре изобразительных искусств Туркменистана открылась совместная экспозиция художницы Натальи Калугиной и ее сына Геннадия Осипова. Организаторы представили проект как диалог поколений, объединив в едином пространстве работы двух мастеров с абсолютно разным творческим почерком. Главная особенность выставки в намеренном отказе от деления зала на персональные зоны. Картины авторов представлены вперемешку, что создает для зрителя живой и наглядный контраст. Наталья Калугина представляет классическую реалистическую школу. Ее живопись – это мягкие тона, выверенность деталей и глубокие сюжеты, передающие национальный колорит. Помимо полотен, важной частью ее экспозиции стали авторские рукодельные работы и декоративные украшения. Геннадий Осипов демонстрирует совершенно иной взгляд на форму и цвет. Его холсты привносят в зал современную динамику, графичность, экспрессию и смелые композиционные решения. Выставка наглядно показала, как общие корни и одна творческая среда могут дать начало двум абсолютно независимым и самостоятельным мастерам. Экспозиция в выставочном центре будет открыта для посетителей в течение 10 дней. Sergi merkezinde bizim Turatkeşe birleşimi ağzı Natalya Pavlovna Kalugina bilen onun öz oğlu Gennady Osipov'un birlikdeki sergisinin açılış davarasındadır. Sergide esasen Natalya Kalugina'nın yüzlenen uğru tebigat, o tebigatın üstülen adamlara yaşayışa bolan insan sevgisini adamların erkin duygusunu görkezmegi maksat edinýär. Onun oğlu Gennady Osipov abstrakt sunugyň abstrakt dili bilen ol esasen kompýuter grafikasy hem ondan daşary hem abstrakt pikirleniş bilen durmuşdaky renk görünýän renklerin öz duygusunu täzeçilik bir pikir bilen açyp görkezmeklige synanýan suratkeş diýsem ýalňyşmar. Elbetde häzirki zaman döwrüni şekillendirýän goty bir näçe ugurlar bilen täzelik, her günne bir täze açyşlar, täze bir görüşler, täze bir görnüşler emele gelip dur şekillendirýän gotunda biziň Türkmenistan döwletimiziň suratkeşleri dünýädäki bolup geçen ötüşlerden özüňe galanak, o bu zatlaryň göz başynda da biziň milli liderimiz, gahrman arkadaşymyz, biziň arkadaşly gahrman serdarymyz, hormatly prezidentimiz dur. Bize şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döredip berýänlikleri üçin milli liderimiz, gahrman arkadaşymyza, arkadaşly gahrman serdarymyza sag bolsunlar aýdýan. Diňe bir öz ýurdumyzyň çäginde däl, halkara derejesinde bize döredip berýän şekillendirýän gotunda döredip berýän mümkinçilikleri üçin öz sag bolsunmagy bildirýän.